atı gerek. At qazanar qoç ýigidin owwal bedew atı gerek. Gelene qarşı çykmaga ýagşy muhabbeti gerek. Mert gerek cepa çekmäge, at gerek dere sökmäge, supra ýaýyp nan dökmäge, köňlüniň hümmeti gerek. El götürgül ham hyallan, saňa yssyg ýokdur mallan, ruziger geçse halallan, arifler söhbeti gerek. Yürüsen gulluk kılmaga, Peygamber ýolun bilmäge, derwişler köňlün almaga, elinde döwleti gerek. Magtym guly bir gedaýdyr, barçany saklan Hudaýdyr. Eger miskin, eger baýdyr, gelene hyzmaty gerek.